Bismillahirrahmanirrahim. Aşygan daim ligaýy dust midarend dust, Der gem-u rahet rezaýy dust midarend dust. We'deýi didar çun der jennet amet lajerem, Aşygan jennet beraýy dust midarend dust. Mähbubymyz, Halykymyz, Mälikimiz, hakyky dostumyz bolan, Eýämiz bolan Allah Tebäreke we Taalaň ýagşy atlarynyň gürrüňi musulman doganlar. Deslapky Hudaý Tebärek we Taalaň 99 ýagşy adynyň deslapkysy lafzy Allah Jelle Jelaluh. Kurany Kerimiň içinde bu mübärek keleme Hudaý Taalaň ady 2699 gezek tekrar bolupdyr. Allah Tebäreke we Taala öz bi ýagşy, mübärek, mukaddes ady bilen Kuranyň içinde 30 aýany şu at bilen başlapdyr. Wajybul wujud bolan Mälikimiz, Halykymyz, Eýämiziň has bolan ady, 99 adyň içinde iň beýik, derejesi ýokarda, sogaby kände, manasy beter kän bolan lafzy Allah jelle jelaluhu. Hiç bir mahluga hakyky suratda, mejazy suratda bu ady dakyp bolmaýar musulman doganlar. Bir ynsanyňda musulmançylygy eger şu ady diline getirmese kamel bolmaýar La ilahe illallah hiç bir magbudy ýok meger bir Allah tebareke we taala başga atlar muňa janyşin bolmaýar La ilahe illallah illal gaffar La ilahe illel jebbar La ilahe illel melik La ilahe illel rahim bu zatlar Lä ilähe illallaň ýerini tutmaýar. Çün Hudaý tebarek we taala metni Kuranda Fa'lem ennehu lä ilähe illallah diýipdir. Bil, hiç bir magbudy ýok meger bir Allah tebareke we taala. Pygamberimiz aýdypdyr, Kulu lä ilähe illallah tuflihu. Eý adamlar, lä ilähe illallah kelemesini aýdyň, hakykat saadet gönenmeklige ýetersiňiz diýipdir. Bir Geň hasiýetleriniň biri bi mübärek adyň her herfini aýyrsaň ýene-de şol Hudaý Tebärek we Taalaň Zat-y Mukaddesine delalet etýär. Allah, ýagny Hudaý Taalaň ady. Hemzesini aýyrsaň Lilläh bolýar, ýene Hudaý Taalaň ady. Deslapky lamyny aýyrsaň Leh bolýar, Lehu, ýene Hudaý Taalaň ady. Ikilenji lamyny aýryp birje herf goýsaň Hu bolýar, o-da Hudaý Taalaň ady. Manasy beýleki 98 adyň manasyny gabaýan, ýagny sene musulman birnäçe gezek Ýa Allah, Ýa Allah, Ýa Allah diýseň, äýnuhu Ýa Rahman, Ýa Rahim, Ýa Melik, Ýa Kuddus, Ýa Salam, Ýa Mu'min, Ýa Muhaýmin diýip Hudaý Tagalaň hemme atlaryny sanap çykan ýalak Hudaý Tagala sogap berýär musulman doganlarym. Muhakkykly danyşmentler dini yslamda zähmet çeken ulemalar aýtýar, Hudaý Tagalaň bu adynyň üsünde kän gürrüň etmeli däl. Lafzy Allah jelle jelaluhu Hudaý Tagalaň mukaddes ady diýip geçamaly. Çon Hudaý Tagalaň ynsanlygyň akyly Hudaý Tagalaň zatyna ýetmede heýranda. Hiç mahal Hudaý Tagalaň zatyny derk edip bilmeýär ynsanyň akly. Ynsanyň akly ondan gysga musulman doganlar. Äýnuhu şon ýalak Hudaý Tagalaň bu mübärek adyna-da ynsanlaň akly heýran, konhuna, nahaýatyna ýetip bilmeýär musulman doganlar. Oňa görä manasy nämekä, jametmikä, muştakmykä, muştak bolanda rişesi nämeden gelýänkä bu zatlardan gürrüň edip bermeli-dä diýip aýdypdyrlar. Hatda ähli sünnetiň ulakan ymamlarynyň biri Ymam Hasan Eş'ari rahimehullah dünýäden ötenden soňra bir öwlüýalaň biriniň dişine girýär. Gabyrda, alemi berzahda Hudaý Tagala sen bilen näjire reftar etdi, näme mamyl etdi sen bilen diýip soranda, onda ol buzurgwar ymam aýtýar, Hudaý Tagala meni rawza dahyl etdi diýýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar-da, Gabyr, ýa rawzatun min riýazil jenne, behişdiň bakjalaryndan bir bakjadyr, ýa-da, Hudaý etmesin, hufratun min huferin niran, jähennemiň çukurlaryndan bir çukurdyr diýip aýtýar. Bu aýtýar, Hudaý Tagala meni rawza dahyl etdi. Ýagny behişdiň bakjalarynyň birinde nygmatyň içinde, rahatçylyk, asaýyşyň içinde gaýgy, gussa, azap, gam bu zatlar ýok diýip aýtýar. Näme zat sebäpli Hudaý Tagala seni aleme berzahda rawza dahyl etdi? Onda. Bi-kawli bi-alemiýetillah, Hudaý Tagalaň Zat-y Mukaddesiniň ady bolan Allah jelle jelaluhu mukaddes ady we Hudaý Tagalaň Alam ady şeý diýip goýadym diýdim diýýär. Dünýäde ýaşap bäkem şeý diýip goýadym. Aý muň manasy nämekä? Rişisi nämeden gelýänkä? Muştakmykä, jametmikä? Bulardan men behs edip durmadym. Şu Hudaý Tagalaň Allah diýen adyny sylap, hormat edensem, Hudaý Tagala meni aleme berzahda şunjyra dereje berdi diýýär. Biz-de bu adyň üstünde kän gürrüň etmeris. Biziň almaly bährämiz, dersimiz näme? Heme halatlarda dilimizde Ýa Allah, Ýa Allah kelemesi bolup durmaly musulman doganlar. Ýatjak bolamyzda, ukudan turamyzda, namazdan soňra, işläp ýäkäk, ta ýüregimizde şol Hudaý Tagalaň huzuryny ehsas eder ýaly Hudaý Tagala Allahu ma'i, Allahu nazirun ileýe, Allahu şahidun ileýe, Hudaý Tagala meni görüp dur, Hudaý Tagala men bilen, Hudaý Tagala meň etýän işlime şahit diýip dursaň, hem imanyň takwiýat tapýar, hem o taýdan Allah, Allah diýip bu gadar ha sogaplar deftere amalyňa ýazylýar. Ynsan şeýle bolsa rahatlyk bilenine günä barmaýar. Şony ehsas etýär ki, şol Halyk bolan, şol Mälik bolan, hemme zatlardan habarly Hudaý Tebarek we Taala hemişe ýanynda. Hemişe näme herekat we sekenat, näme kepler agzyndan çyksa, bilip du, eşidip du, görüp duranlygy hemişe ynsanyň ýadyna düşüp durar ýaly, Ýa Allah, ýa Allah, ýa Allah hemişe dilimizde bolsun musulman doganlar. Öwliýalar, aryflar, alymlar öz Hudaý tarapyndan bolan elhamlaňysy bilen, keşfi-küşufatlary bilen, tejribeleri bilen Hudaý Tagalaň 99 adynyň her gaýsyna bir hususyýet, fezilet aýdypdyrlar. Her adyň manasyny, almaly dersini aýdamyzdan soňra ahyrky gürrüň şo bolar. Bi Allah diýen adynda, musulman doganlar, öwliýalar aýtýar, haýsy bir adam etimat benefsi ýok bolsa, Ýagny bir iş etjek bolanda dogry niýet, tesmim tutup bilenak. Beter gowşak, hudbawerisi ýok bolsa, şul adam günde şu Hudaý Tagalaň şiz adyny, Allah diýen adyny günde müň gezek tekrar etse, basymlykda etimat benefs geler, basymlykda hudbaweri geler, rahatlykda tesmim tutup biler, niýetini rahat dogrulap biler diýip aýtýarlar. Birde, bir adam bir bimary laelaç bir düktorleň, tebipleň jebap eden merizçiligine gereftar bolsa, Ýa Allah, ýa Allah, ýa Allah, ýa Allah diýip birnäçe gezek aýdyp, Hudaýa, şu adyň hormatyna maňa şefa ber diýip aýtsa, Hudaý Tagala şoňa basymlykda şefa berer diýip aýdypdyrlar. Hudaý tebarek we taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmämize bu dünýede abraý, ahyrdinde iman, ahyratda behişdi jawidan nesip etsin. Barای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.